Bula Prado. Egnimizdäkiler Prada dostlar. Prada egin-eşikler we aýakgaplar dükany dostlar. Daşoguz şäher Gülüstanda ýerleşýär. Aşakda nomerlerini, adreslerini goýup geçjek. Arkaýyn ýagdaýda baryp görüp gaýtsaňyzam bolýar. Prosta aýlanyp kaçestwenny aýakgaplar we egin-eşikler bardyr bolsa arkaýyn barybilýäňiz. I Prada maşyna dowam edeli. Ýyly 2014, motory iki ýedilik, bahasam 34 müň dollar diýýär dostlar. Degim ýagdaýy ýok, radnoý kraska. Ine size Land Cruiser Prado dostlar. Salonyny görkezeýin azajyk bolsa-da. Gapylar, potolok ýagdaýy, sidenýalar, torpeda ýagdaýy, probeg 140 müň probegde dostlar. Bärde win kodunam goýup geçeýin ine. Win kodundan görüň. Nämesi bar, nämesi ýok, onam görüň dostlar. Ine, gowuja Prado dostlar. Bu maşyna gyzyklanýanlar nirde siz? Ine. Bu maşyna gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz we Prada egin-eşikler we aýakgaplar dükanynyň bilgilerinem aşakda goýup geçjek, özüňiz aýlanarsyňyz, görersiňiz. Janyňyz sag bolsun, elmydama biziň bilen galyň.